Türkmenistanda 20 martda bellenilýän Orada bayramynda paýtagtyň meçitlerinde bayram namazy okuldy. Meçitlerin käbirine müňlerçe adam bardy. Aşgabatyň häkimetleri bayrama birnäçe gün galanda paýtagtdaky we onuň etegindäki meçitlerde, köçelerde we köpçülük ýerlerinde howpsuzlyk çärelerini güýçlendirdi. Şeýle-de paýtagtdaky we onuň etegindäki meçitleriň imamlary ilaty bayram namazyny öz ýaşaýan ýerindäki meçitlerde okumaga çağırdy. Bu ýagdaýlar barada Azatlyk radiosynyň habarçylary 20 martda paýtagtdan maglumat berdiler. İçeri İşler Ministerliğinin işgärleriniň paýtagtyň merkezine gitmek gadagynçylygyna garamazdan Aşgabatyň merkezinde ýerleşýän meçitlerde bayram namazyny berja etmäge müňlerçe adam gatnaşdy. Mahtumulu Saýoğlu we Göregli köçeleriniň arasynda ýerleşýän Hezreti Osman meçidiň içi we daşy adamdan doldy. Diýip ýagdaýlardan habarly paýtagtly ýaşaýjy anonimlik şertinde aýtdy. Bu meçitde köplük bolup okulan bayram namazyna käbir daşary ýurt ilçihanalarynyň wekilleri hem gatnaşdylar. Namaz okap meçitten çykmaga synanşan müňlerçe dindar ençime minutlap meçitten goýuberilmedi. Sebäbi polisiýa we Milli Howpsuzlyk Ministerliginiň işgärleri gapyny ýapyp saklap, daşary ýurtly myhmanlar gidenden soň çykaryljakdyklaryny aýdyp, Merkeni ençeme minutlap meçidin yapık kapılarının aňyrsynda sakladylar diýip bu ýagdaýlara şaýat bolan paýtagtly ýaşaýjy anonimlik şertinde aýtdy. Paýtagtyň kanun goraýjy edarelerindäki çeşmelerimiz Orada bayramyna birnäçe gün galanda häkimetleriň, Türkmenistanyň müftüsiniň, meçitleriň, imamlarynyň, İçeri İşler Ministerliginiň ýolbaşçylarynyň we beýleki güýç gulluklarının gatnaşmagynda ýygnak geçirip, howpsuzlygy ara alyp maslahatlaşandygyny aýdýarlar. Bayram namazyny okumaga geljek märekäniň howpsuzlygyny berja etmekde geçirilmeli çäreleri maslahatlaşdylar. Ýylatyň köpçüliklerin bir ýere jemlenmegi hökümeti aladalandyrýar. Ýygnaklarda döräp biläjek tolunçyklaryň öňüne almagyň usullary barada hem gurrun edildi. Diýip çeşmemiz belledi. Çeşmelerimiz Türkmenistanyň goňşy ýurtlarynda bolup geçýän syýasy wakalaryň Türkmen hökümetini hem howsala salýandygyny aýtdylar. Ýylatyň bir ýere köpçülikliň üýşmeginiň paýtagtyň merkezindäki meçitlere gelmeginiň öňüne almak üçin Aşgabatyň etegindäki we çetindäki ýaşaýyş toplumlarynyň girelgelerinde polisiýa işgärleriniň toporlary nowatçylyk çekdiler. Olardan bilen bayram namazyny okumak üçin Aşgabatyň uğrajak olan adamların aglabasyny saklap ýygyna doladylar diýip ýagdaýlardan habarly ýaşaýjy anonimlik şertinde aýtdy. Bellesek paýtagtdaky we onuň etegindäki şol sandy Bagtyarlyk etrafyndaky Gypçak, Gökçe, Herrikkala we Büzmeýin ýaşaýyş toplumlaryndaky meçitleriň imamlary Orada bayramyna 2 gün galanda ýylaty bayram namazyny öz ýaşaýan ýerindäki meçitlerde okumaga çağırdylar. Imamlar bu çağırışları geçen ýyllarda bolşýaly paýtagtyň uly mesjitlerine adamlaryň sanynyň aşy köpdügi zerarly adamlaryň arasynda tıknışyklaryň we dawa jenjelleriň öňüne almak maksady bilen edýänliklerini aýtdylar. Diýip paýtagtyň etegindäki meçitleriň birinde imamyň eden çağırşyny dinleýän ýaşaýjy anonimlik şertinde aýtdy. Habarçymyz şuňa meňdeş ýagdaýlaryň geçen ýyl paýtagtyň Hezreti Omar we Hezreti Osman meçitlerinde bolandygyny belledi. Şonda bu meçitlere paýtagtyň çetki obalaryndan müňlerçe dindaryň toplanmagy bilen olaryň içi adamdan doldy. Köp adam ýany bilen getiren namazlygyny ýere ýazyp bayram namazyny meçidin howlusynda okudy. Bellesek paýtagtda howpsuzlyk çäreleri 18 martda güýçlendirilip başlandy. Bayram namazy bilen baglanşykly meçitleriň ýanynda güýç gulluklaryň nowatçylyk çekmeli toporlarynyň sany adaty günlere garanyňda 2-3 esse artdyryldy. Häzir paýtagtyň çäginde yerleşýän uly meçitleriň töwereginde ýüzläp polisiýa, ýol gözegçiligi gullugynyň we Milli Howpsuzlyk Ministerliginiň işgärleri nowatçylyk çekip, mahalla
gözöwçülük edýärler diýip ýagdaýlardan habarly paýtagtly ýaşaýjy 19 martda aýtdy. Polisiýadaky çeşmelerimiziň tasdiklamagyna görä geçen ýyllarda hem bolşýaly olar bayram namazy okulyp märeke dolu dargaýança nowatçylyk çekýärler we soňra ýuwaş-ýuwaşdan meçitleriň töwereginden aýrylýarlar. Howpsuzlyk çäreleri diňe meçitleriň töwereginde däl, eýtem paýtagtyň tas ähli köçelerinde we köpçülük yerlerinde hem güýçlendirildi. Din çalış teýligaklaryny, sowda we din çalış merkezleriniň, uly marketleriň töweregini, şaý ýollarynyň iki tarapyna piýada we ulagly nowatçylyk çekýän ýüzlerçe howpsuzlyk polisiýaskaryny görse bolýar. Diýip paýtagtly ýene bir ýaşaýjy anonimlik şertinde aýtdy. Onuň sözlerine görä olaryň sanynyň şeýle bir köpdügi zerarly bu ýagdaý käbir paýtagtlylarda näýilelik hem döredýär. Käbir halatda olar bilen ýakymsyz sataşýan raýatlar hem bolýar diýip söhbetdeşimiz bellidi. Azatlyk ýokurda beýan edilen ýagdaýlar barada paýtagtyň değişli häkimetlerinden, şol sanda şäher häkimliginden we polisiýa bölümünden tesbir alyp bilmedi. Türkmenistanda häkimetler geçen ýyllarda bolşýaly şu ýyl hem Remezan aýynyň başlanmagy we meçitlere barýan adamlaryň sanynyň köpelmegi bilen musulman dinçileriniň üýşmelerini gözöwçüligi artdyryp başlapdylar. Balkanda sakkal goýberýänlere, hijab dakynýanlara garşy basyşlar güýçlendirildi. Mundan başga da bayramyň öň ýanynda paýtagtyň we arkada şäheriniň häkimetleri velayetlerden gelip işleýän içerki migrantlary öz ýaşaýan sebitlerine iýermek çärelerini hem batlandyrdylar. Olar bu çäreleri bayramçylyk günlerinde şäherleriň asudalygyny goramak tagallalary bilen düşündirdiler. Türkmen häkimetleri we resmi media bu ýagdaýlar barada açaçan gurrun gozgap maglumat bermeýärler. Lewap vilayetinde kawarçymyz okuwçylardan Nowruz bayramyna bagyşlanan çäreler üçin mejburi ýagdaýda pul serişdeleriniň ýygnalýanlygyny habar berýär. Synçylar Türkmenistanda ilatdan siýasy, ykdysady, meden çäreler üçin serişde ýygnamagyň, maskaly büdjetlerini goşmaçy agram salmagyň täzelik dälligini, ýöne soňky bir ýylda durmuşyň has kynlaşmagy bilen bu çykdyjylaryň adamlara barhaken dilaşdyrýanlygyny belleýärler. Habarçymyz bilen anonimlik şertinde gurlaşan ýaşuly pedagog, polisiýa dilegçilik edýän çağalary, mätäç adamlary bazardan, köçelerden kowýar. Emma döwlet bize mektepde çağalardan pul edýär. Biz kime arz etmelik hak diýip sorady. Türkmenawat şäheriniň 15-nji, 20-nji, 27-nji, 28-nji, 31-nji we 41-nji orta mekteplerine her okuwçy 100-150 manat aralygyna pul getirmeli edildi. Bu pulun bayramçylyk dawaralary, sahnalaşdyrylan çykyşlar we mektepleriň çägini bedemek üçin ulanyljakdygy aýdylýar diýip habarçymyz Magarif işgärleri enatalar bilen anonimlik şertinde geçiren söhbetdeşligini salgylanyp ýazdy. Türkmenawatdaky mektep okuwçylarynyň enatalarynyň okuwçylaryň tasdiklamagyna görä bir kanun ýöne Türkmenistanyň meýletin mejbur häsiýete eýe bolan pul salgydy açyçan salynýar. Köp adam ony bolmaly, kadaly bir zat ýaly kabul edýär. Şol wagtda maşgalanyň agyndan kesilýän pulu gynanmaýan ýok diýsek de bolar. Şäheriň 28-nji mektebinde okuyan okuwçynyň ejesi ady habarçymyzda bar. Pedagoglaryň pul getirmedik çağalaryň atlaryny aýratyn ýazyp beýle okuwçylaryň arasynda utandyrmak, maşgala ýagdaýyndan kemsinler ýaly etmek usullaryny hem açyk ulanýanlygyny, çağalaryň hiç biriniň, oglanlaryň hem gyýyllaryň hem beýle ýagdaýa düşesiniň gelmeýänligini gurrun berdi. Molim ýygnakda her okuwçynyň pul getirmelidigine aýtdy. Getirmedikleriň ady aýratyn ýazylýar, çağalar hem utanjak alýar. Diýip söhbetdeşimiz enatalaryň hem çağalarynyň utanjak almagyny islemeýänligini sözüne goşdy. Şäheriň 31-nji mektebinde okuyan okuwçy bolsa ady habarçymyzda bar. Sınıf ýolbaşçysynyň puly tiýdirek getirmegi tawşyranlygyny, kim giýjek alsa ýylyň ahyryna gowlugy garaşmasyn diýenligini gurrun berdi. Azatlyk bilen aýraýrlykda anonimlik şertinde gurlaşan pedagoglar mektep ýolbaşçylarynyň bu hil çäreleri ýokurdan etrap, welayet bilim bölümlerinden berilen görkezme esasynda gurnaýan
bolýanlygyny we geçirýänligini, şol wagtda olar üçin hiç bir döwlet serişleriniň bölünip berilmeýänligini, iki arada sınıf ýolbaşçylarynyň, okuwçylaryň, enatalaryň öňünde ýigrenji bolmaly bolýanlygyny aýtdylar. Bu hili çäreler üçin pul ýygnamak indi adaty bir zada öwrüldi. Bayramçylyga bedek, egnesik, sahna tiristeleri gerek diýilýär. Ýöne edilmeli çykdyjynyň esaty agramy ene atalaryň üstüne düşýär. Molimler olara çağlarynyň üstü bilen sessiz gytaklaýyn we günü batys edýär. Deyip 41-nji mektepde işleyen muallim aýtdy. Baýdylýany Türkmenabat şäherindäki mektepleriň ýene bir muallimi tasdik etdi. Bize ýokardan tafsyryk gelýär. Çäre taýynlyk görmeli, hemmeti gowy geçmeli. Emma döwlet tarapyndan pul bölünmän soň mektep ýolbaşçylary çykdyjy meselesini ene atalaryň hasabyna çözmäge sinanýar. Deyip ýaşuly pedagog okuwçylardan zol pul soramagyň muallimlere hem yeňil düşmeýänligini, ýöne ýolbaşçylaryň her sınıfdan ýygnalmaly pulun hasabyny gaty berip çykarýanlyklaryny işlejek bolsaň bu meselede berilen tawsirygy hökman ýerine ýetirmeli bolýanlygyny hem sözüne goşdy. Okuwçylardan bayramçylyk çäreler üçin pul ýygnamak derdi diňe Türkmenabatdaky mekteplerde däl. Çeşmeleriň sözlerine görä çärjew Saýid etraplaryndaky mekteplerde hem dermansyz dümek bolup görünýär. Farapdaky ikinji mektebiň muallimi adatlyk bilen söhbetdeşlikde okuwçylardan diňe bayramçylyk tawarasy üçin mektep powlusyny we onuň daş töweregini araslamak üçin hem pul ýygnalýanlygyny aýtdy. Bizden diňe bir bayramçylyk tawarasy üçin däl, eýtem. Mektebiň daş töweregini araslamak, bayramçylyk plakatlaryny çap etmek üçin hem pul toplamagy talap edýärler. Kime, nira arz etsek? Adatlygyň habarçylary bilen anonimlik şertinde gurulýan raýatlar ýurtda adamlaryň ardyny dinläp mesele çözýän resmiýleriň tas galmanlygyny, ýokardaky edaralara, häkimliklere, ministrliklere, prezidente ýazylan hatlaryň hem netije bermeýänligini aýdýarlar. Bu ýagdaý synçylaryň bellemegine görä ruhdan düşen adamlaryň sosial mediada barhaken haýyş videolaryny çap etmegine sebäp bolýar. Amerikanyň bir näçe habar teristleri çesmelerine salgylanyp, Prezident Donald Trump'ın yakın gündogurdaky operasiýalary güýçlendirmek üçin kosmoçy müňlerçe Amerikan gury yer gusununy iýermegi mümkinçiligini göz öňünde tutýandygyny habar berdi. Seýle ädim Trump'a Irana garşy urusda kosmoçy mümkinçilikleri döreder. Bu habarlaryň öň ýany 19 martda Trump'ın özü Twitter'de kosmoçy gusuny ýerleşdirýändigini reddetdi. Seýle de bolsa onuň bu mümkinçiligi göz öňünde saklap galýanyna çalym etdi. Putting troops anywhere. Men hiç ýere goşun ýerleşdiremok. Diýip ol jurnalistlere aýtdy. If I were, I certainly wouldn't tell you, but I'm not putting troops. Eger ýerleşdirjek bolsam-da men elbetde muny size aýtmazdym. Emma häzir goşuny ýerleşdiremok. Biz zerur bolan ähli zady ederiz. Aktamyň bir resmisi atandyrylmasyzlyk şerti bilen Reuters agentligine seýle gurrun berdi. Häzirki wagtda Guriýer goşuny iýermek barada hiç ýyly karar kabul edilmedi. Emma Prezident Trump ähli mümkin variantlary paýhasly şekilde öz elinde saklaýar. Prezident ünsüni Epic Fury operasiýasynyň öňünde goýulan ähli maksatlarynyň amala aşmagyna gönükdirýär. Iranyň balistik raketa mümkinçiliklerini ýok etmek, onuň harby deňiz güýçlerini kül-peýkun etmek, onuň terrorçy toparlarynyň sebitde durnuksuzlyk döretmegine ýol bermezlik we Iranyň hiç wagt ýadro ýaragyna eýe bolup bilmezligini üpçün etmek. Pentagon tetwir bermekden ýüzegirdi. Seýle de bolsa bu baradaky habarlar gelmegini dowam etdirdi. Reuters 4 çesme sol sanda 2 Amerikan resmiýetine salgylanyp, kosmoçy goşun Trump'a artykmaç mümkinçilikleri, sol sanda Ormuz boğuzy arkaly geçýän nebit tankerleriniň hereketini goramak mümkinçiligini berjekdigini ýazdy. Çesmeleriň aýtmagyna görä, seýle operasiýa esasan howa we deňiz güýçleri tarapyndan geçiriler. Emma sol bir wagtyň özünde Iranyň kenar ýakasyna Amerikan gusunlaryny ýerleşdirmegi hem öz içine alar.
Reuters ýagdaýdan habarly 3 adam we 3 Amerikan resmiýetine salgylanyp, Amerikan administrasiýasynyň Iranyň neft eksportynyň 90 götürüminiň merkezi bolan Hark adatyny gury yer güýçleri ýerleşdirmek mümkinçiligini hem ara alyp maslahatlaşýandygyny habar berdi. Resmiýetlerin biri şeýle operasiýanyň örän töwekkilçilikli boljakdygyny, sebäbi Iranyň bu adany raketalar we dronlar bilen urmaga mümkinçiliginiň bardygyny aýtdy. Amerikan güýçleri 13 martda adadaky harbyn sanalara zarba urupdy. Sol wagt Trump adadaky ähli harby teristleriniň ýok edilendigini, emma energiýa infrastrukturasynyň aman galdyrlandygyny aýtdy. Şeýle de bolsa, ol neft infrastrukturasyna hem zarba urmak bilen haýwadatdy. Şeýle ädim Iranyň ykdysadyetine agyr zarba bolardy. Emma sol bir wagtyň özünde eýýam ýokary galan neft bahalarynyň hasam artmagyna getirerdi. Bu aralykda Newsmax nesiri Amerikan harbalarynyň eýýam Irana garşy töweşýän güýçlerini berkitmäge gönükdirilen müňlerçe deňiz pehotasyny we harby deňiz gusunlaryny tizleşdirilen tertipde ýola çykarandygyny habar berdi. Adynyň aýdylmazlygy serti bilen çyksadan 3 resmi salgylanyp Newsmax Boxer Amphibious Radio Group toporunyň we 11-nji Marine Expeditionary Unit bölüminiň Amerikanyň günwatar kenaryndan meýilnamadan öň ugradylandygyny ýazdy. Newsmax bu ýerleşdirmede 2500 deňiz pehotasynyň bardygyny, şeýlelikde 3 amfibiýa gemisindäki gulukçylaryň umumy sananyň takminan 4000-e ýetýändigini habar berdi. Bu gemilerde F-35 söwüs uçurlary, raketalar we gemiden çykyp yer hüjümini amala asyryp bilýän amfibiýa tehnikalary ýerleşdirilendir. Reuters agentligine mesele belet adamlaryň biriniň aýtmagyna görä, administrasiýa Iranyň ýokary derejede baýlaşdyrylan uran gorlaryny gözegçilikde saklamak üçin Amerikan güýçlerini ýerleşdirmek mümkinçiligini hem ara alyp maslahatlaşdy. Politika nesiri hem Pentagonun yakın gündogary gosmaçy gusun ibermegi göz öňünde tutýandygyny habar berdi. Gepleşiklerden habarly 2 adama salgylanyp nesir gosmaçy ýerleşdiriljek güýçleriň sany we gereminiň henizem taýyklaşdyrylýandygyny ýazdy. Gury yer gusun ibermek teatry taýdanda, söwüs meýdanynda da uly töwekkilçiligi öz içine alar. 19 martda tamamlanan Reuters Ipsos pikir sorulşygynyň netijelerine görä, Amerikalar aýtlaryň 65 götürümi Trump'yň Iranda iri gowrumly gury yer ursu üçin gusun iberjekdigine ynanýar. Bu pikiri diňe 7 götürüm goldaýar. Amerikan harbalarynyň maglumatyna görä, gury yer güýçleri töwesi dolu gusulmasa da şu wagty çelini urusda 13 Amerikan iseri helak boldy. Takminan 200 adam yaralandy. Şikayetlerin köpüsiniň yeňil häsiýetliligi nykdalýar. Kongressdaky demokratlaryň gosmaçy gury yer güýçlerini urus dolugyna ibermek pikirine garşy çykjakdygy uçsuz. Hatta Trump'yň Respublikan partiýasynyň içindäki köp sanly wekiller hem ýerdäki gosunlaryň artyrylmagyna garşy çykyş edip gelýärler. Sol bir wagtyň özünde Iran Israil'e garşy raketalaryň täze tolkunyny atdy. Bu hüjümden öň Premier Minister Benjamin Netanyahu tat 3 hepde töweregi dowam edýän howa zarabalarynyň fonunda Israil bilen Amerikanyň Irana garşy urusda ýeňýändigini aýtdy. Biz raketa gurmaga mümkinçilik görýän önümçilik ulgamlaryny ýok etmek goýunça hereket edýär. Iranyň inni urany baýlaşdyrmagy we ballistik raketalary öndürmäge mümkinçiligi ýok. Deyip Netanyahu belledi. We are winning and Iran is being decimated. Biz ýeňýäris. Iran bolsa külpeyekun edilýär. Ol käbir Amerikan tanqidçilarynyň öňe sürýäli Trumpy bu konfliktde çekendigi baradaky pikirleri hem reddetdi. Does anyone really think that someone can tell President Trump what to do? Kimdir biri hakykatdanam Prezident Trump'a näme etmeligini aýdyp biler öýdýärmi? Deyip Netanyahu jurnalistlere aýtdy. He didn't need any convincing. Onu anandyrmaga zerurlyk ýokdy. Deyip ol sözüne goşdy.
AFP agentliginin jurnalistleri 20 mart ýerden Ýerusalemin üstünde bir näçe güýçli partlamanyň isidilendigini habar berdiler. Israilin gusuny ýary ýyjanyň öň ýany 3 tapgyr raket odunyň hasaba alnandygyny aýtdy. Adam pidalary ýa-da deper barada diýsine maglumat berilmedi. Küweit, Saudi Arabistany, Birleşen Arap Emirlikleri we Bahreyn hem 20 mart ýerden Iranyň öz uğurlaryna tarap hüjüm terroristlerini atandygyny habar berdiler. Küweitin döwlet nebit kampaniýasy KPC Mina Al-Ahmadi neviti gaýtadan isleýiş zawodunda bir näçe dron hüjüminiň degendigini we ýanganyň dörendigini aýtdy. Deslapky maglumatlara görä adam pidasy ýok. Başga bir uğurda ýakyn gündogurdaky Amerikan güýçlerini dolandyrýan Amerikanyň merkezi terkerdeligi Iranyň üstünde söwüş tapşyrygyny ýerine ýetiren F-35 uçurunyň Tebitdäki Amerikan howa bazalarynyň birine adatdan daşary gonuş edendigini aýtdy. Uçur aman gonusy amala asyrdy. Pilotyň ýagdaýy durnukly. Bu waka boýunça derňew alınıp barylýar diýip medeniýet wekili kapitan Tim Hawkins aýtdy. Ol CNN we ABC telekanallarynyň bu gidilin söwüş uçurunyň Iranyň okuny teze bar bolandygy baradaky maglumatlaryny tasdiklamady.